Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 95-nji ýyldan gijeki jeleselerden dördünji jelese. Mowzu Pygamber Huda aleyhisselamyň öz mübarek aýdan kepleriniň hakynda. Ölümi arzuw etmelimi ýa etmeli dälmi? O şonuň hakynda. Öten agşam Pygamber Huda aleyhisselamyň bir aýdan kefi ýarty galdy, wagtymyz bolmansoň. O-da nämäň üstünde ki, imanly adam wagty ölmeli bolanda, Allah Taala şonuň mulagatyny gawy görýärdi. We her kim Allah Taala mulagatyny gawy görse, Allah Taala şoň mulagatyny gawy görýär we her kim Allah Taala mulagatyny gawy görmese, Allah Taala şoň mulagatyny gawy görmeýär diýdi Pygamberimiz. Onda Hazreti Aişe razyýallahu anha we başgaki Pygamber Huda aleýhissalamyň zenanlary ýa Resulallah, muna biziň hemmejegimiz ýokuş görýäs diýdi diýýär. Allany mulagat etmeklik däl, belki ölümi biz ýokuş görýäs. Şon ölmeli ta adam Alla sataşsyn. Onda Pygamber sallam näme diýdi? Beýle däl diýdi. Siziň aýtýan, siziň düşünişiňiz ýalak däl ki bir adam ölüm ýokuş görende Alla sataşmaklygy ýokuş gördügi bolsun. Belki Pygamber sallam näme diýdi? Bu diýdi şo ahyr wagtda bolýan zat. Ahyr wagtda wagty bir adam öljek bolýar. Ölmeli bolanda şonda perde aýrylýar aradan. Febasaruke ýewme izin hadid, febasarukel ýewme, hä? Şu gün seniň gözüň beter tiz diýýär. Göz zahyran açyk ýaty, bu dünýäni görýän ýalak, emma göz açyk dursa-da bu dünýeden göz ýumulypdyr, başga bir älem şoňa açylýar. Onam şu şo tada wagty imanly adam bolsa Allanyň aýtýan musulmany bolupda perişdeler inipdir asmandan şoň janynyň almadan çürim şonda ýaňky perişdeler muhtelef sylag hormat janyny almaka şol adama imanly adamlara kökezýärler diýýär jennetden sylag hormat Jibrail ýaňky hezreti Izrail aleyhisselam özi bir topar perişdeler bolup gelipde inýärler şol ýaňky jany alynjak adamyň ýanyna. We şoňa muhtelef sylaglary, hormatlary kökedýärler. Otam şol adam şol nygmatlary, sylaglary görüp, Allah Tagalanyň mulagatyna hoş bolýar. Allany haçan görüp bolarka diýip. Otam şonda Allah tebarek we taala-da şol adamyň mulagatyny gawy görýär diýip. Musulman doganlarym, ölüm bir hakykat. Allah tebarek we taala Kuranda meni seni gorkuzypdyr. We takwa çagyrypdyr. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, ittakullah, Allahdan gorkuň. Kuranda kän ýerde gelýär takwa gelýär. Allahdan gorkuň. We men ýettakillah ýej'al lehu min emrihi ýusra. We men ýettakillah ýej'al lehu mahraja we ýerzukhu min haýsu la ýahtesib. Allah Taalan öz Kuranynda şu takwa ygtyýar etmeklik hakynda, takwa diýenler näme? Allahdan gorkmaklyk. Allahdan gorkmak diýmeklik näme? Allahdan gorkmak diýmeklik, ýagny günäden el çekmeklik. Biziň öz umum türkmen musulmançylygymyzda Alla ýakynlamaly bolanda, Allanyň muhabbeti, azamaty, muhabbeti, şonuň şura-şowky ýürege gelmeli bolanda, biz bişter gümän etýäs, kişi namaz bilen bolýarmyka diýýäs. Araza bilen bolýarmyka diýýäs. Sadaka bilen bolýarmyka diýýäs. Zikr bilen bolýarmyka diýýäs. Kuran okyma bilen bolýarmyka diýýäs. Beýle däl şo musulman dogan. Takwa diýenleri sogap gazanmak däl. Allah Taala näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, ittakullah, Allahdan gorkuň. Wal tanzur nefsum ma kaddemet ligat, her kim gözlesin, ertirinden çim näme taýýarlapdyr, öz öňünden çim nämeden näme zat iberipdir. Wettakullah, Allahdan gorkuň. Innallaha habirun bima ta'malun. Bişek Allah Taala habarly siziň etýän işleriňizden. Ve la tekunu kellezine nesullah, ol bir erkek heleýli ýalak bolmaň, ki nesullah Allany ýatdan çykarypdyrlar, namaz ýatdan çykarypdyrlar, namaz jemaat ýatdan çykarypdyrlar, şerigata görä bolman ýatdan çykarypdyrlar, fe ensahum enfusehum, wagty ki olar Allany ýatdan çykardylar, Allah Taala-da olar öz gamly iýmekligini olaň ýadyndan çykardy diýýär. Ulaike humul fasikun, Allanyň gözünden düşen musulmanlar şolar musulman. Allah Taala näme çagyrýar? Takwa çagyrýar. Ittakullah. Aýaň başynda şeý diýipdi. Ýene-de Wettakullah, Allahdan gorkuň. Allahdan gorkmak diýen musulman dogan günälerden el çekmeli. Perişdeler şu wagt taat etýärler, ybadat etýärler. Perişdeleriň magamy bir ýerde durýar. Ynsan hem şeýle. Ynsan hem şu taat bilen, namaz bilen, araza bilen, zikr bilen, tilawat bilen, şu Allanyň aýtýanyny et diýmeklik bilen Şu makamyň seň bir ýerde durýar. Emma ştada Allah teberek we taala şu taat ybadatyň arasynda etme diýen zatlary bar. Gaç diýen zatlary bar. Gewräňi çek diýen zatlary bar. Şo tada asyl görme diýen zatlary bar. Osam şol Allah teberek we taalaň aýtma diýen, etme diýen, barma diýen Golaýlaşma diýen zatlaryny eger ynsan öz zendigisinde getirse, şuňa diýerler tagwa, şu bilen ynsanyň derejesi galýar. Allanyň muhabbeti şonda ýürege gelýär. Kyýamatyň azamaty şonda ýürekde oturýar musulmanyň. Tagwa diýerleri arada tutmak däl. Şu wagt tamanda biz mesjide gelýäs. Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam sahabalara öwredipdir, mesjide gelmekligiň sogaby barlygyny, bir gasmat. Mesjide gelseň her gadamyňa bir sogap ýazylyp, bir günäň pozulyp we şonuň mukabylynda jennetde bir derejäň artjagyny aýdypdyr. Jennet wagtyky bir adam namaza garşyn gelýär, şo namaza garşyn gelýän adam güýäki gerşinde perçem, dogry ehram baglap, ehram hadysy şu forma gelýär, ehram baglap, dogruja Mekgä garşyn barýan ýalak diýipdir, Pygamberimiz şoňa barakin buşluk beripdir. We hatda sen şu wagt dehret kylaňda, gawy dehret kylýarsyň, sen şu dehret kylmaklygyň özi günäleň dökülmekligine sebäp we şu bäş wagt namaz jamaat bilen okymaklyk eýne bar öýüň öňünden bir akar suw akyp barýar, şoňa bir adam bäş wagt günde suwa düşse, hel ýebka min derenihi şeý, Pygamberimiz sorapdyr, heý şoň emmanda çirk galarmy, hapa galarmy, ýa Resulallah, la ýebka min derenihi şeý, onda Pygamberimiz aýtdy diýýär, şo bäş wagt namazyň mysaly Eýni şu bir akar suwa güne bäş wagt suwa çümeklik ýalak diýip, Pygamber Hudaýsam şuň sogaplaryny ummata aýdypdyr, sahabalara aýdypdyr musulman dogan. Bu ýöne bir tarapy gazyýa. Ýöne sen eger bar penja derset, si derset, çehil derset, şuny gözüň öwüne aljak bolsaň etýän işiň zikriňde, tilawatyňda, Kuranyňda, hejabyňda, Mährem-namährem raýat etmekligiňde, halal-haramy gözlemekligiňde şuny gözlejek bolsaň ki sen şunda sogap bar, bu bir tarapy gazyýa we hetmin hem gözlenmeli zat we hetmin gözüň öňüne almaly zat we şu näme ynsany teşwik etýän zatlar şular ki şunda sogap bar. Emma musulman dogan o tarapy gazyýa bar, Pygamberimiz şonda aýdypdyr. We sahabalar eslinde şu Allah tebarek we taalaň aýdanyna görä bolupdyrlar. Şondan bärik Mekgeden Medineden Mekgäň iki rekat nefil namazy 100000 rekat sogaby bar. Şony äpberip çykga etdirler. Medinede iki rekat nefil namaz okasaň 50000 rekat sogaby bar. Biz million million harç edip Mekge Medinä gitýäs. Ki wagty farz bolsa baýat gitmeli. Emma olar şol million million sogaby Äpberip-de bäri çykgaýypdyrlar, musulman doganym şolar sogap diýip gaýdan zatlary ýok. Fakat sogap diýip gaýdan zat, şuny aýtjak bolýan. Fakat sogabyň gürrüňi däl şi. Belki Pygamber Hudaý şolar şuny düşündiripdir, kesen näme Alladan gorkmaly, Allah Taala aýdyp durka, ştada Allaň aýdanyna görä bolsaň sogap bar, Allaň aýdanyna görä bolmasaň şyň yzynda muhalafat bar, günä bar, nafarmany bar we siz näme etýärsiňiz ştada tagwadan çykýarsyňyz, Eger siz takwadan çyksaňyz, Allanyň mededi, nusreti siziň zendigiňizden aýrylýar diýip, Pygamberimiz şolara düşündiripdir musulman dogan. Indi häleken bäri baş wada, sen şu bäş wagt namaza gelmeli. Bäş wagt namaza gelmeklik sogap. Ýa sogaplaryny aýtdyk-da. Emma şuň gybalynda Pygamberimiz şuň günäligini aýdypdyr bäş wagt namaz jamaatdan galmaklyk näporum. Ki Pygamberimiz diýýär, näme diýýär? Men gawy görýän diýdi. Men gawarýan ke näme deýin, obaň jawan oglanlaryna, jawan oglanlara men odun ýygnadaýyn. We odun ýygnadyp-da, azança azan aýtsyn. Azança azan edenden soňra, metjide gelen adam metjide geljekler, şu gidip metjide gelmedik adamlaň öýüni men otlasym gelýär diýdi. Hesap et, pygamber gelipdir Kümüşdepä. Azan beripdir Belal Habeşi. Hemme adamyzy biz musulman diýipdi. Azan çagyrylýar metjide haýýa alesselah geliň namaza garşy. Haýýa alefela geliň nejata garşy. Çagyrylypdy. Pygamber de ymam. Pygamber sallam näme etjek diýýär men. Men özüm çykjak daşaryk. Şu metjide gelmeýän adamlaryň öýüni otlajak men diýipdir. Otlajak ýöne şoň oglanjyklary bar şo direkli otlamak diýipdir. Ýöne hesap et, pygamberimiz günäden gorkuzypdyr. Ýene namaz jamata gelmeseň. Şuň günäligini pygamberimiz gawy açyklap düşündiripdir. Otam şu taýdan şu günki gün biziň öz türkmen ilimizde metjitler näme diýip boş. Falany metjide barýar, beter gawy etýär. Aý sen-ä oňarýarsyň aýt. He? Sen-ä asyn malahym sen ille näme sen aňyrbaş sop sen. Ha, sen gazanyp ýatyňlaý sen. Ol iki gelmäni öýde okyýa, şu şoň kellesinden gaçygsyz, şoňa şo dogry düşündirilmäpdir. Ke sen metjitde gelmäni, metjide gelmäni, biduni ozur öýde namaz okysaň, şoňa aýdylmapdyr ke pygamber Hudaý seň öýüňe oturjak bolýa diýip. O şo namazda musulman dogan sogap ýok. Wagty ke sen janyň sag keýfiň kök, metjide gelmän öýde namaz okaýaň, şo namazda sogap ýok musulman dogan. Fakat ýöne binamaz bolmasaň bolmaly däl. Şohy gürrüň däl. Güne bäş wagt çagyrylypdy, olakam bir imtihanç musulman dogan. We şoňa meňzeş başga zatlarda şeýle. Pygamber Hudaý şu wagt sahabalar gelipdirler, şondan bärik bilýäň şu tak gelipdirler. Şol Mekgeden şeýle äpberip gaýdypdyrlar. Nädip gaýdypdyrlar şolar? Sogaby gezek galsa şo zada bar. Şeýdem, iki rekat nefil namaz oky Mekgede 100 müň rekat sogap. Odan sahabaň okaýan namazy näme diýip şony äpberip çykyp gaýdypdyrlar? Allahdan gorkupdyrlar şolar. Ki eger biz gitmesek, äpberip çykyp gitmesek, Allaň azaby geljek diýip düşünipdirler şolar. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, näme bolýar size, mä lekum size näme bolýar? Iza qila lekum unfiru fi sabilillah, wagtyky size aýdylýar, Allaň ýoluna çykmaly, indi gitmeli, Rumy feth etmeli, Irany feth etmeli, Gaýsary feth etmeli, Mä lekum size näme bolýar? Iza qila lekum unfiru fi sabilillah, wagtyky size aýdylýar, Allaň ýoluna çykmaly, siz näme etýärsiňiz? Issaqaltum ilel ard, ýere agyrlanýarsyňyz, dünýä ýapyşýarsyňyz, tükene ýapyşýarsyňyz, tejarete ýapyşýarsyňyz. Aradytum bil haýatid dunýa minel ahira, aýa razy bolduňyzmy ahyradyň gybalynda şu dünýäniň azajyk matagyna? Fema meta'ul haýatid dunýa fil ahireti illa kalil. Kyýamat dünýe, dünýe ahyradyň ýanynda Allah Taala aýtýar bir azajyk zat. Çykmaly siz diýýär Allah Taala. Çykmasak näme? Giden-ä oňardy. Sogap gazandymy? Ýok, beýle däl. Illa tenfiru eger Allaň ýoluna çykmasaňyz, Ýu'azzibkum azaban alima, Allah size bir azaby derdnak berer. Men pygamberiň sahabasy diýip gaýgysyz bolma. Men Jeňgi Bedre şereket etdim, Jeňgi Ohuda şereket etdim. Günde men haja gitýän, omra etýän, Medinä pygamberiň gabryna barýan, pygamberiň şefaty boljak. Bulara hoş bolma diýipdir. Illa tenfiru eger çykmasaňyz, ýu'azzibkum azaban alima, Allah size bir azaby derdnak berer. We ýestebdil kawmen gaýrakum sizden başga bir jamaat siziň ýeriňizde oturdar. We la tezurruhu şeý'a siz Allaha hiç bir zerer berip bilmersiňiz. Gitseňiz özüňizden çürim, galsaňyz öz zereriňiz. Sahabalary Allah teberek we taala gorkuzypdyr musulmanlar. Otam şola bara şiýany etýän işlerinde sogap hantama bolşy ýalak musulman dogan şu günä diýip göwresini çekipdirler şola. Şuny etmesek, Allah bizden naraz boljak. Irana gaýypdyrlar, nägadar sogap gazanypdyrlar. Emma sahabalar şu sogaby gözüniň öňüne tutuşy ýalak, o gapdalynda eline eger biz Allah tebarek we tealaň aýdanyna görä bolmasak, şerigatyna görä bolmasak, pygamberiň sünnetine görä bolmasak, biz Allanyň aýtýan musulmany boljak däl. Şu günde bir dost oglan deň bir soraýar. Kuranda bir aýa bar diýýär. Näme diýdigi men her gaty gorkdum diýdi şo. Jemaletdin dost oglan deň urtdy. Garadaglydan. La min ha ula we la min ha ula diýe. Näme diýdi? Men terjimesini okydym, gorkdum. Allah şolara munafyk diýipdir diýdi-de. La min ha ula. Ne bulardan, ne olardan orta miýana şu sallem säjem bolup gezip ýe. Allah şolara munafyk diýipdir. Men dogry şu munafyk diýipdir şolara diýip. Özümiz bilen fesel etme musulman dogan. Sap sada bolmaly. Kime görä bolmaly? Kime görä bolmaly? Bu günki gün entejik bir dogry kep aýtsaň gaty aýtýarsyň. Gaty aýtýarsyň. Gaty barýarsyň. Gatylyk ýok musulman dogan. Sen her näce ýumşak aýt aga. Sen her näce ýumşak aýt aga. Şoýy pygambermişdik aleýhissalatu wesselam. 19-njy paraň başyny oky. Şo şoýy pygamber bolup aýdypdyr, pygamber güni aýdypdyr. Ve kâlellezîne istekberû min kavmihi, şol kowmuň kafirler tekepbür etýän ulakan-ulakan başlyklar aýtdylar diýýär. Näme diýýärler pygambere? Lenuhrijenneke ýa Şuaýb, eý Şuaýb, alyp barýan ýoluňdan, aýtýan gürrüňiňden el çekmeseň, hetmin biz sizi çykararys. Wellezîne âmenû ma'ake, sen bilen bile iman getiren adamlar bar, olary-da çykararys. Nireden çykararys? Tükenden çykarjakmy? Ýok. Min karýetina, öz şäherimizden çykararys. Ew leteudunne fi milletina, ýa biziň alyp barýan ýolumyza dolanarsyňyz, ýogsam-da sizi küllen şäherden çykarjak diýýärler. Şuaýb pygamber bolupdyr, CD bolan zady ýok oň. Gyk-çyk eden zady ýok. Ni? Pygamber bolup aýdypdyr. Pygambere näme? Eger biz alyp barýan etjekmeseň, çykarjak diýip. Ýumşak bolup aýdypdyrlar. Sen her näçe ýumşak bolaýda aga, batyla ynan adam, bidgata mübtela bolan adam seni alyp barýan ýolundan alyp galjak bolýar. Her näçe sen ýumşak aýda musulman. Oň öňünde Musa aleýhissalama Allah tebarek we taala wagty ikisi Firawunyň ýanyna barýarsyň hawa, we kula lehu kawlan leýýine ýumşak aýdyň şoňa diýipdir. Ýumşajyk aýdyň. Hop, Musa aleýhissalam ýumşak aýdypdyr da, şeýdämi? Ýumşak aýdypdyr. Ony Firawun kabul etdirip, aý seň aýdýanyň dogry diýipdirmi şoňa. Nagadar töwtöe döretýär, bilýäňmi? Nagadar haý-hawa döretýär, nagadar leşgerkeşlik etýär. Allah Taala hum ahyr bir doga etmän durýarlar. Ýumşak aýda, we aýtmaklykda ýumşak bolmaly, muňa gürrüň ýok. Pygambaryň tarygasy, we kulu linnasi husna, adamlara gowy aýdyň diýipdir Allah Taala. We kul li ibadi yekulu ahsan, behterin kelemäni aýt. Haýsy bir ýürek ynjytmajak, gowudan gowy, ýumşakdan ýumşak aýt. Pygambardan aňyrdan ýumşak aýdan barmy? Emma şo aýdan gün näme etdiler? 40 ýyla çenli Muhammet jany, şol aýdan gün Muhammet diwana boldy şo. Pes musulman dogan sen haky her näzirede aýt. Yzyndan dawa döreýär. Ýumşak bolmaly aýtmaklykda, gawşak bolmaly etmeklikde. Musa aleyhisselam Allah tebarek we taala näme diýýär? Siz ýumşak aýdyň diýýär. Ýöne bir zat diýipdir. Doga edipdir, soňra Firawun kän edip beripdir. Kala kad ujibe da'watukuma. Hop, doga etdiňiz. Men şulary nabut etmelilämi? Hawa, nabut et. Hop, men Allah men Allah nabut etjek diýipdir. Ýöne diýipdir, Festaqima, dogry duruň diýýär. Ve la tettebi'ani sebilellezine la ya'lemun. Bilmeýänleriň yzyna düşmäň diýipdir. Sen iki bilýärsiň şuň bedgatlygyny. Sen iki şuň bilýärsiň harama meňzeşdigini. Sen iki şuň bilýärsiň şerigatda ýoklugyny. Sen bilip duruň-da, sen bilip durup baryp etseň, o-da ki bilenak pahyr, o-da etýär. Sen kim hem şu tada jürmi güýçliräk musulman dogan? Biz şuny gözümiziň öňüne almaly ki biz tagwa ygtyýar etmeli. O öňde öňräkde bir dänem ol dos oglanyň men wagasyny aýtdym-a. Eger tagwa bolmasa namaz elden gitýär. Uzak gidip bolmaýar. O dos oglan aýtdy-da men diýen bazar mahyfuruşhana bardym diýýär. Kebap bişirip durlar diýýär. Ap balyk. Gawla kebap ys gelip dur diýýär. Ýanyna-da arak zat goýup durlar diýýär. Içerik giremde Gel diýdiler diýýär. Men göz ýaşly adam diýip aýtýar diýýär. Täheçjüt guzardym. Aňrybaş bir namazada şowkly, hemişe gözüm ýaşly. Gel diýip aýtdylar diýýär. Tagwaň gözi gürrüňini goýdy sen, tagwaň gürrüňi. Oham ýüregimden bir zat diýdi diýýär. Gitme baba, barma şoňa. Şol adamyň ýanynda perişde bar. Lemmetul melik bar ynsanda. Perişde saňa elham etýär gowy zady ýüregiňe. Barma şoňa diýdi ýüregimden bir zat. Ýene bardym diýýär. Fakat birçe agyz, birçe lokma şondan men iýdim diýýär. Täheçjüt-de galdy, gözýaş-da galdy, doga-da galdy. Alla gulp bolsa ýürekden baglasa, sen näce aglaýan bolsaň agla sen indi. Näce jemata gelýän bolsaň gelaňa sen. Pes göze asyl musulman doganym tagwa ygtyýar etme. Tagwa ygtyýar etme. O söz sünnet bar-a, sünnet. Sünnete sen her wagtda-da dursaň bar ahyn. Şuň öňünde gürrüň bar. Kyrk-elli ýyl sen aýtman git, 50 ýyldan soňram aýtda. O dost oglan bir diş görüpdir bilýäň. Şu wagt näme etmeli, näjire bolmaly? Şuň üstüne gürrüň da. Şüjre durmalymy karşylaryň öňünde, ýa millete goşulyp gelmelimi-ka? O dost oglan do, dodel, dogany gide gezip diýýär. Şu takda gelýär, beýlekde bolýar. O takda bolýar, şu takda gelýär. Oňa ol gün özi gelip aýtdy, Amanullah hun soram, hususy suratynda men adyny aýt diýseň aýdaýyn ýene. Bu wagt bir gowy däl bendäň adymyň üstüne düşsün, filmiň üstüne. Oňa diý, men diýýär, daňdan diş gördüm. Diş gördüm diýdi özüme. Haçan diş gördüň? Daňdan diş gördüm diýdi. Diş gördüm diýýär. Diş görüp-de, osam, kim diş gördü? Pygamber sallam dişimde gördüm. Näme diş gördün diýdim osam. Onda Pygamber sallam dişimde gördüm, tamam adamlar daşlak kesip berdi. Kümüştepäň içinde adamlar lap belleýärler pygamber. Yzyna süre çapdylar, ber belleýärler, ber baba pygamber şi. Bellemäň şuny, ber belleýärler, ber belleýärler. Mende garaşyň yzyna çapdyň şuny görjek bolýan, ýüzüni görjek bolýan bolana aýlanyp, aýlanyp, aýlanyp niräk geldi diýä? Şutak gelip dur. Daşlap ýa şu sünneti. Sünneti daş diýerler. Sen her wagt aýtsaň musulman dogan. Men diýdim sen özüňe bir delil näme düşünýän sen şu diýipden diýdim. Onda özüm bir zada ýordum özüne diýdi. Ýoran bolsaň şu gürrüň da diýdim. Sen haky her wagt aýtsaň musulman dogan, şuňa meňzeş gürrüňler bar. Bu gije bagyşlaň mowzuk meňemden çykdy, başga bir çykyp gitdi. Ýöne inşallah tagwa ygtyýar edeýin. Başdan ta topuga çenli 24 sagatda bu taatlar bulam mabataýy. Tagwiýeti işle. Gazahaýa tagwiýeti işle. Emma güne sen musulman dogan. Şu birçe däne logma baryp şol bazar mahy furuşanda iýýä, hemme zady haraplaýar. Eý şo bir olakan lara birçe gatra peşew damdyr hemmeni haramlaşýarlar. O-da şo ýaly musulman dogan. Otam şo taýdan öz zindigimizde bar inşallah. Awal ahyr doga edeýli işi asan däl. Bu günki musulmançylykda edeňde Allah kuwwat bersin maly diýip durmaklyk tapmak kyn bolagly. Hemme kişi asylyşyp başyna musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.